Çoğu illeşler serediğine onluklarımız şu rejimi yıkmak için hükman gerek de şu dünyada yankı Türkmenistan deyip toprağa kalar da ama Türkmenistan diye ve adı kalar mı yok mu bilmedim. Halkımızın erer gider yok olar. Yani hazırki değil de öňden beriyem tarih boyuyam illeşler ya vatandaşlar düşünýän olsaňyzlar ya eşden olsaňyzlar bilen olsaňyzlar bilmedim göz yetirendiringizler. Dünyada haýsy milletler akıllı, yani akıllı diýende bir bilim alan zat diýip düşüniledi. Bizde olsa tersine yuwaşyk oturana akıllı diýdiler-de. Biraz bilimli milletler ýanky öz özüni gorap bilýän, milliligini bilýän milletler ýanky sylalanyp, hormat goýulyp ýaşalýandyr. Ýanky öz özüni goramaýan, bir milliligi bilmedik, birbirine dönüklik edip satıp ýok edip ýürüýän biziň ýaly milletler ýokdur. Ýaşamaýa hakyam ýok bularyň. Sebäp bular ne özüne peýda berdi, ne başgaýa peýda berdi, dünýäge hiç peýda getirmejek milletlerdi. Şoň üçin görüň näçe bir nimeli milletler bardyr, ýurduýam ýokdur, watanyam ýokdur, bir topragyň ýüzünde bir ady ýazykly bir ýurdam ýokdur kartada da. Biz şoň üçin şu şansymyzy sypdyrman onluklar, illeşler täze Türkmenistanymyzy gurmaly wagtyam geldi. Şu onluklar iň esasy arçynlyk dedi, bilmedim hekimlikdir, ýene güjlanyjydyr. Bularyň hemmejini eliňize almalydyryňyz. Iň möhüm etmeli işleriňiziň ýerleri de. Şonuň ýaly ýerlerinde mehkem duruň. Ondan soňra ýanky şular bizi şunça ýyllap horlap geldiler-de, çağalarymyzdan aýyrdylar, maşgalamyzy bozdular, eden etdilik edip bir kirli pagonly aramızdan çıkan insansığımızı alıp polisiýa etdiler, eline pagon giydirdiler. Bu haramzadalar hemen mektebe barsın, başka ýere barsın, çağalarımızı gorkuzup ellerinden telefonunu alıp barlap gatyken şonuň ýaly ýerlerde bizim çağalarımızı gul ruhunu sokup gul edýärler da. Bular kim özü bizim çağalarımızı gul eder ýaly? Ya gul hökmünde ulanar ýaly? Eden etdilik eder ýaly kim bular? Illeşler. Bizim çağımıza biz onu ulaltdıya giyce gündüz yatmın kesel olanda keseline seredip bizi enelerimiz ulalttır diye. Bizim enelerimiz neyle horladıp yürürler bular. O çırda sağlığını becert bilmin. Hemme yerde garas problema döredip şu dönükler bizi şunyalı horladıp